Köp namarda mal verip sen dun dünya gözü gökte kaygısı yok sirgide kan aklın oğda düşüp yan dünya ne mertler var yoksullukta hor gider az ömrünü sürsün elvan aşratta son şirin can qalar uzun hasratta akmaklar bir yerde qalar gaflatta akıl olan öz kamını ir gider ne doğru gelene mehrin inerdin ne gelmeyene soğuk salam gönderdin hiç farkı yok seninle merdin namerdin arslan ötür tilki geçer şiir gider peyda dilep gelen dünya şehrinden canın verip vurip qalar qahrından dünya mardır ol yılanın zehrinden tüy dökülür qanat qırlar per gider dünya zennir köp oynaşlı eğer bir öpüştü etin qanın soğru bir ölünden son şahu geda bar bir mundan her kim bollucuğun koyur gider adam oğlu yalançının yalanın çın sanıptır eğri vakıp gülünün gam çekme ey dünya her kim alının karz malındır yine kaydıp bir gider mağtum oğlu güçlü bilen dalaşman hayır koyup şer işlere ulaşman yaxşı yaman sözüm köptür gülüşmem neçün her kim bileceğin değil gider deyip Martumuna tamamdan acayip şağırtı etirler bilen bugünkü edebiyat akşamında başlayız. Esselamu aleyküm mehriban vatandaşlar, hürmetli mujurçular. Bizim kahraman arkadalı kahraman serdarımızın sayesinde meşhur Peyğim Payxat Ummani Maktumlu Prağı yılı üstünlüklü tamamlanıp barıya. Yılın ahırına yine de halife şahirler bilen şortanına dördü şahirlenme bilen, yaş şahirlenme bilen hem şığır muştuklar bilen bir duşup edebiyat akşamını geçirelim dedik. Şu edebiyat akşamını hem hoş gördük. Bugünkü akşamda da yine de bizim dördü şahirlerimizin acayip şığırları okulur. Yaş şahirlerimizde halifelerin bir öd borçlu, öd ünlüler, yanlanlar. Elbette yaş şahirlerimizin acayip koşkuları bugünkü akşamda okulur. Hem de bir edebiyat akşamını hoş gördük. Elbette katnaşıyan hem de mihmanlanmada, şortanına dördü şahirlenmede de kalemlerinin elimden iyi olmağını kahraman arkadalı kahraman serdarımızın sayesinde adavreylern elimden ama beylent olmağını tüysürükten arzu ediyaz. Hem de hoş gördük. Kerim ağay diye köpürdün öyünde yürektöş mihman yar işi ortun yardım dayhan elbette alimam şahirim hükman yüzüp çaşıp çar tarafı enip gitti. Şoň üçin näme bugünkü akşama gatnaşan mihmanlaryň arasynda ýa-da aýtdyk şahirler däl eýdem döwürde şygyr muşdoklary, şygyr teşnelerim bar. Şugun eger mümkin bolsa bir halife şahirimiz Aşyr Mäd Garla söze geçirip Aşyr Mäd agan hem ajaýyp arzuwlaryny dinlärsiz hem şygyrlaryny dinlärsiz. Aşyr Mäd aga söz sizden. Hem mäňe şygyriyetiň hormatyna geçirilen şu duşukda hoş gördük. Sözüm xaridary bar wagtyna şahirleriň ilhamynyň petelmäge haky ýok. Nergen ýani gowurladyň o şobrady. Adetdirmal döwrüň başynda duran ýolbaşçylar, kahraman arkadaly kahraman terdarymyz ilhamdan bir faýly adamlar ilham şişmetinden dadan adamlar şoň üçin şol döredilýän mümkinçilikleriň netijesinde ýurdumyzda akyllar şahirimiziň bir mertebesine goýulýan hormat 60 metr belentlikdäki heykel bolup
boyuna gally. Dünyada şahirlerin hormatyna dikeldiren heykellerin iň beýigi. Şoň üçin biziň buýsanmaga hakkymız var. Man Türkmenistanyň paýtagtyna öňüm Ilham Seýilgähi diýilýän ýaly Seýilgäh. Hemmämiz bilýäs, Türkmen halkynyň taryhyndaky wehidleri bir ýere jemlän. Öňüm magtymly şahiriň hormatyna dikilen ýanky heykelin töwereginde de dünýäniň dürli döwürlerde ýaşan zatlarynyň 24 sanagynyň heykeliniň bolmagy dörejlik adamlarynyň ilhamdan täzeçe badarlygy almagyna mümkinçilik berýär. Şoň üçin sag bol. Taňry ýalkatyn şu ajaýyp portotda şu kalamdaşlar ýygnanyňyz üçin Hatymulda akyllar şahirde şeýle bir söz bar. Şu wagta için ýaşylerdim özümni. Bir wagt inni ulu bolup galyp men şu wagta şerli özümdi oglanlar ýaşyrak. Görüp bulgap gördüm şu wagt şu ýygnananlara seredýäs bolup bilen bir döwrüň bir öňünde ýaşy ulu adamlaryň gataryna barypdyr. Türkmen şair halipadan ozdurmasa kâri terdiye biziň bilen bir wagt bir şair bolup gelen ýaşlaryň köpsi iýem biz bilen egnini deňleýän şair biz bilen bizden has gadamy batly kalby joşgunly şair. Şoň üçin şu ýerde dörejlik adamlar ýygnanan wagtynda bir goşgy ýetaty öňüme şoň üçin şu ýerde goş okat bereýin. Dörede bermeli. Ýazylýan wagty boldy hoşgulaw. Derýäde ömürde joş bar, gaýdym bar. Dün okap goşak durýdan goşgulan bu neýem aýdym bolup aýdylýar. Göwnüm öňler pesbäldin hem sadadyň. Galan sırly gylyklaryny soňaldyň. Saýhallap, surnukdyň saýlap ýadadyň. Belki döretmäge pursat bolanlar. Bazarda bar satyan gyzyl almanam. Bar turşy almasyny öwýän ýeterje. İsleseler alar, biler almanam satyan näl. İjekler narxyn keserler. Şahir bolsaň söz nowatyň gelenne goşgularyňy okap berde gaýdy ber. Öz wagtyndan ýer bilmäge elenme. Il adyldyr. Anyk narxyň aýdylar. Wah balyklar goşga düşünmeýärler. Derýäň kenaryna durup darykma. Bar zihini pete düşürmeýänler halk bar. Hemem ilham beren halyk bar. Senin yaramaz öýden goşgulaň il içinde aýdym bolup aýdylýar. Ýazylýan wagty boldy hoşgulaw. Derýäde ömürde joş bar, gaýdym bar. Okucularıma salam. Ne tanışmy? Tanış. Elin gıymaz däldir gamış. Özüňi görmäge çalış. Goşgularmy okan wagtyň. Ýolbars däldir keyik. Duýgum umman, sözlüm gaýyk. Sen beýik bolsaň, men beýik. Goşgularmy okan wagtyň. Kütök bıçak däldir kesmez. Kalbyňa ýagşylyk besle. Sen pestemi? Menem peste. Goşgularmy okan wagtyň. Çünki göwnüm siziň bilen, baham, ömrüm siziň bilen, meňzeş boluň. Gyzyl güle goşgularmy okan wagtyň. Sag bolun. Haşymada sag bolun. Alamy berim damy ýetiberdin. Kän ýadypdym. Ellerimi titredip aşksızlar duýguýumy goýber pytradyp şaýat boldum gözlerimi petredip söýgüm insanýal aglaýan eken bardyr onuň gyzgym goýny kyssalyp telmerenler goýup bolmasyn hassalyp gözlerinde yaş görmüşüm gussalyp söýgüm insanýal aglaýan eken dertli başym gelýär ondan pes askyn başarsaň
sen onu boynundan asqın. Köşöştüröy diýsem, yok menne asqın. Söýgem insaniyal aglayan eken. Şahir orada köşöşördi waq ýazyp, bulut orada köşöşördi waq ýagyp, kemsinip mi ýa-da waq içi ýanyp, söýgem insaniyal aglayan eken. Mertden orada öz aýbyny batyrmaz, özgeleri gamlaýyna batyrmaz. Beýle ýaşy herkes görüp başarmaz. Söýgem insaniyal aglayan eken. Ank bolup dillerim lalaşdy peltek. Hiç wagt bognamysmaz diýmäge tentek. Beýdip ýaş dökýän görmänim eltek. Söýgem insaniyal aglayan eken. Diyen setirlerin aftery Ogultaç Murat Tağan we şunun edebiyat akşamlardan maksatda Ogultaç doğru gelin. Ulu hormatdan size söze geçirliye. Salam mehriban adamlar. Sizin hemmeňiz bir tanış dälim bolsaňyz men üçin edil tanışýaly, mehriban görýän sebäp sizin hemmeňizi şu ýere getiren zat näme olam şygyryetde. Hemmämiz birleşdirýän zat şygyryet. Mudamada men nykdap aýtýan, şygyr söýýän adamdan, goşgy ýetýän adamdan herwetlik çykypdyr diýseler hiç açan inanmaň diýen. Şol adam sebäbi ýürejigini ortaga goýup ýazýar. Şol adam ýürejigini ortaga goýup şygyr söýýär. Şoň üçin ananýan siziň hem owadan dünýäňiz bardyr, owadan kalbyňyz bardyr. Şol owadan dünýäňiz bilen mudama owadan ýaşamaňyz arzu edýän. Mergen oğlum ýaşyly okudy, maňa talip ýyllamyzda Begmurat Yssaýew bir hil özüne men goly görýärdi. Şey diýärdi da Ogultaç goşgy ýazdyrmaly, ýöne başga okutman adam tapmaly diýärdi. Şoň üçin gatym gowy okap bilemok ýöne ony kimçiligim hasaplamaly diýen men käme hal diýerler da bir nime imoda mi TikTok'da mi şahir öz ýazýan goşgyny owadan okamaly diýerler. Men onu eýle hasaplamak, şahir ýazýar, şahir gowy ýazmaly. Ýöne okamak üçin ine töwelemedi hili okyan oglanlarymyz bar, gyzlarymyz bar. On herse bir öz uğruna gitýän. Zat şoň üçin bu ýerde hut şeýledi üçin bir farlaşyk bar da şu ýerde şahir ýazýar, diktorlar owadan otysly adamlar hem şeýdip okýarlar. Şoň üçin size minnetdarlyk bildirýän şeýle bir adamlar ýygnamak bilen şol adamlar şagyryetde golaýlaşdyrýan diýip düşünýän. Sag bolsun aýdýan biziň gahryman arkadamyzam. Beýham paýhas umman maktum bol Praga ýylyna men diýende öňe biz maktum bola golaý düşünmänem bir kän gezdik biz. Intägem bir dol düşünem zok ýöne şeýle döwür ýylyň şeýle ada eýe bolmagy bizi hasam golaýlaşdyrdy diýende biz özüm bir dokma dokalyan ýerde önübüstim şo ýerde dokmajyk dokýardy kiçijek bir ejelemeden galmajak bolup kiçijek gorama gorap şonda da maktum bolan keşfinen bir mahal 90-80-nji ýyllarda bir ýörgüli boldy da bir portretler dokamak. Şonda maktum bolan keşfinen dokýardyk biz diwardan mas goýardyk şonda diýende diňe şol keşfin dokýan ekeni hiç ýyla goşgy hakynda pikir etmän häzir biz şagyryetde golaýlaşmak bilen şoň kalbymda şoň goşgularyny keşfin kalbymdan aşlaýar diýende edil ondan daşlaşdy halda gapýarym dok ýöne şol insanyň büyük insanyň keşfini goşgularyny öwüt nesihatlaryny bir kalbymda bir naşlaýar diýen. Şoň üçin hemmäňizden bilýänsiňiz şahyryň goşgularyny ýöne men giýje ýatyr kamam günni gezip ýörkäm şahyryň maktum ola aýdar ölmeseň lahatda tenha galmasaň eýäňe dogry bolmasaň iman senden gaçar gider diýen şu bentler bar da men şonu hiç ýadymdan çykaryp bilemok sebäbi adamyny wagtlaýynça bir zat bilen güýmäwem bolýar, onu wagtlaýynça onu allawam bolýar gerek ýerine ýöne eýäňe hiç açan Allah bolmaýar, ol käme hal diýäňe men hiç kime görkezmän, göz ýaş dökdüm diýýär, goşgulamyzda diýýär ýa özümiz diýýär ýöne görüp durda eýämiz o zatlaryň hemmesini. Şoň üçin näme men özüm bir arzum men bir kitabym çykardasym gelýär, şoňa da bir meniň ışgym diýip at goýasym gelýär. Ullukam bir arzum men şu wagtda özüm goşgam ýazdym, şoň üçin ışık diýilýän zady
ütköşük görýän goşgulamyň içinde de aşk sözüni özüm köp kullanýan. Eger üns berýän bolsaňyz men şonu süýgü diýip kullanmany birazjyk ýöntemräk görýänler şu aşk bolanyna has owadan ol süýgüden hem biýik zat da hiç sanam nushaw edebiýatda ýekejede süýgü diýen söze gawat gelen näsiňiz iýdarlasaňyz molan epetmi magtam bolamy beýlek şahimmetini aşk diýilýär. Şoň üçin menim goşgulamda edil men gowy ýazyp ony ullanýan diýip biljek gelýär şol söz men ýüregime ýaktylyk saçýar. Adam dostu bolsa da birine gögünmerse de şol adamyň aşky süýgüden hem ýokarda bolmaly. Şol adam hiç açan şoňa dönüklik etmeliler. Şagryety saýladymy? Şagryety süýgüsi, insana süýgüsi, tebigaty süýgüsi, ýöne süýgü bolmaly. Aşkyň derejesine çerli göterilmeli. Şoň üçin menem bir aşk hakynda ýazýan goşgulamdan bir aşmahal meniň aşkym diýip bir goşgym ma ýeňiljek goşgym şonu size okap bereýin. Meni ýerler oýadanlar, şagrym kän çaý sowadanlar, ýadlar ýaly owadanlar, meniň aşkym. Kemim marmy saatlar durar, gökden aýdek finlar durar, yüregime sözler durar, meniň aşkym. Derýa kibi akmasy wa, o ýol jarap bakmasy wa, göwün tarym kakmasy wa, meniň aşkym. Bulaň bar hyýalydyr, güliz tämiz howalydyr, özüm ýaly hayalydyr, meniň aşkym. Şygarlamda tap beýan diýer özüňizi aýan, ýürek sırym eder aýan, meniň aşkym. Bir de şatlyk gam ýalydyr, düşmedige geň ýalydyr, gökde dogan gün ýalydyr, meniň aşkym. Ene ýene bir şeýerde meniň şeýle gyýdym bolsa diýen bir öz gowarýan goşgym ma men istany oglumma gyýdym ýok men intek başlandyrmyşa çykmakamym bir gyýjaşlar ýaman gowarýadym da men durmuşa çykdym bir gyýjaşym bolsa diýip arzu etýärdim. Ogluma menden gaty görmez düşünür. Gyýçaga ol kakatyna da golay bolýar, ejesine de golay bolýar. Ol hiç söz bilen düşündirip bolmaýar. Gyýdyň bir şeýle insanyň ýüregine golaylygyny şoň üçin men hem şeýle gyýdym bolsa diýip ýadan goşgym ma şonu kap bereýin gowarýan goşgym özüme. Näçe söýsem az görünse, duýgusyna ar görünse, gözlerine ay görünse, men hem şeýle gyýdym bolsa, ah diýemde doýup bilýän, her dem haky uýup bilýän, käbä mara diýip bilýän, meniň eziz gyýdym bolsa, bir enaý bagty boljak, Süleymanly tagty boljak, tüm gecede ýakty boljak, meniň eziz gyýdym bolsa, gözlerinden quýaş ýagýan, yüregine güneş doğyan, maňa entek sen ýaş diýen, meniň eziz gyýdym bolsa, bolsun onna dogan gardaş, diýsin gele bäbek gunnaş, gözlemesem başga sardaş, meniň şeýle gyýdym bolsa, belki eýýan bardyr sizde, şatlyk bolsun ýürek gözde, düşünýän kän ýeke sözde, men hem şeýle gyýdym bolsa. Sag bolun. Ortaşda on köp sag bolun. Galamyň elimden ýitip bordum. Eje hakynda goşgularyňyzam dinleýijiler, tomoşaçylar şeýle gowy garşyladylar. Ömrüňizde bordum. Edebiýat aşamynyň ilkinji sanynda aly gözli, möly gözli, menim müň bir hyýala saldy diýip goşgokan Bektaş Öwödow TikTok'un rekordunu ýardy. Ay Bektaş ağa eger mümkin bolsa, hani bugün bir goşgulama da garaşýar. Salam hormatly adamlar. Atır öwürtelerim halamok.
Beni qoşqa geçiver eğer mümkün bolsa. Gurrunken, gurrun soňdyňlar. Men häzir bir varım ya Hudaý, herine ağı gözledim. Gögli ukaruhu bay, kalbi pägi gözledim. Yolalarım pek bunna, bir hatap zat yok bunna. Qara känmi ak bunna, şol hatabı gözledim. Sevliklerim hatalam, kalbıma salya talan. Gamlanma gişdel hälim, men sogabı gözledim. Kimler kimden özalli, bit pıgıllar mevzalli, yalan çane dövçalli, şo tebäbi gözledim. Bu dünýäge düşünmen, düşünörçe kimmişim men, müň sowal jümmüşünden bir jogaby gözledim. Bir kurslara geçäýeli. Men seni unutjak bolýan, beter ýada düşýän lälem. Ýakynlaşsam ýakyp barýan, uzaklaşsam üşýän lälem. İnjalýan ýatlap dursam da, köz goýup gitdiň gursakda, sehel salym bir pursatlyk men dünýämde düşlän lälem. Duygularymı darasam da, yüregimiň ýary senne, geçmiş şuň arasyna uçypsyz aşvar lälem. Durşu bilen söýgü ýürek, köşeşermi hey bu ýürek, söwüş gurya beýni ýürek, paýhas ışga düşman lälem. Akbalyň öz şerti bardyr, ýazgydyňda belki bardyr. Özge ýerde, del kenarda lawyryny taşlan lälem. Çekjekdim sen nälerini, ýaz mewsüminiň azlygyny, munna ýazlap ýazlygyny. Özge ýerde gyşlan lälem, hoşgal lälem, hoşgal lälem. Inni erkekler üçin bir gollanma goşgy ýazdym. Kalbymda dinanlaň sarpasy uly, şo sarpany saklamaklyk borjumyz. Ýadyň däl bolýar keýwanyň guly. Wagt şonda da bolanmalýar dorjabyd. Ýöne bolýan alalaşmaz erkekler. İlk başda meňem pikrim şeýledi. Ýaş ýeleňler, düşünşerler entekler bu durmuşda ýeri pikirini eýlesin. Sakkalmyzy ellerine bermäli. Ardynjyran wagtyň senden çekinsin. Şular ahir erkekleriň dermany ýoksam dertlep galar siz hekimsiz. Näde edip jadalar? Hem de meň periň, hem boýun bolmaly, hem tel hojaýyn. Maslahat beriň-de et bilen deriň arasyndan ýeri nädip geçeýin? Öwgi olaň, bize salýan iýmeti. Bol elini ugyn, gysganmada sen. Soňgurruň bolmasyn diýmedi, giç bolar giden soň gysganmadardan. Tarypyn ýetirsen gülley açylýan, wenanlara azda känne beletmen. Biz olar synlap gözden geçirýäs. Olar bolsa geçirýärler elekden. Duýgurlukda ýok olara deňeçer. Aňarlar aýagyň gyşyk bassyň. Çirmetmän garaşarlar daňaçen. Ýartyn boş goýup yelek ýassyň. Gözi ýolumyzda intizarymyz, wenanlar degýänler çeken jepaňa. Başymyda täze deleň ýarymyz. Bary bir şeýle de çykar depäňiz. Ýene de bir goşy aýtdyraýyn. Ay, ýaşlyk. Hataşdym bir peridada, düşümkä, huşumkä. Tuğdan alıp attı odan hiç bilmeydip öjallyka. Mehrem mawu gözler geňsi, ýatladyp durdypsiz deňdi. Şugla saçan gülley meňdi, haýsyn urdan röşallyka. Bize tarap ýoda salyp, dolanmadymy ýada salyp, şol gidişi oda salyp, ýene gaýdyp duşarmka. Çal, kakawaş kellemdenmi? Unuttum bar bilýänlemmi? Ýa-da ýyda güllänlemmi? Işgym neçin mewzallyka. Ýaşlyk germi? Bir giden soň, neçeme ay ýyl giden soň, inniden soň, 50den soň, wah, maňa ne dewçallyka. Tomuz geçdi, gelli miýdan, miýweler kemsiz güýdäp, bir adam şol peridat munatyba owşarmka. Awalym
Bektaş ağa köp sağ olun. Şun Bektaş ağa iyi köz gelmedi. Sınıftaşlarından bile geldi. Ene şu yolda turan o sınıftaşlar diyenler. Ay her kadar mal Türkmenlerine yaplayla klastaşları. Hakikaten de bağım son gali yankı yatlaya olin. Sınıftaşlar biliyorlar. O zarga savan Bektaş ağa kalamadı ditiyordum. Çünkü akşamda dövrümüzün predihimli Diyanan şahirlerin biri Durnavat Aşir ve çakılımız kabul et geldi. Durnavat'ta ona göre mümkün orada dedim gelip boşluk verdi. Selamünaleyküm mehriban oğullar. Sözü sarpa koyan adamları, sözün manisini düşünen adamları neme deyilere harpıktan taylabilen adamlar var da çaycı. Şol adamlara katı hormat koyan, şol adamlara baş egeyen nitemem olayan. Şoň üçin goý şeýle toýlugunlarda mydama parahat ýurtda, şatlyklygunlarda duşup durmak her birimde meýesser etsen. Şygyrlaram näme? Nefib edenden dörer durur, tebe gowdy var, parahat ýurdumyz var. Her bir günümüz toý şatlyk bilen geçýär. Şoň üçin aýdym bolan oşulumdan okap beren, hemem käbirtide belli bolan oşulum. Allah geçip bar ya ömür duşumdan ozup, geçip bar ya wagt islegim bozup, maňlaya ne akbal ne kısmat ýazyp meni munna ýokdan bar etdiň Allah. Ağlasan dindirdiň şatlyk berdiň-de, ýykylsam gallardyň ganat gerdiň-de, şükür edip çekdim beren derdiň-de, kä ýarym gursogymy gor etdiň Allah. Akbalyň jylygy eliňde bilýän, kä ýykylýan ýene galýaryn ölmän. Şükür mätäç delim özüňden özge, gursogymy aşk goýup gor etdiň Allah. Yüregimi görmez senden özgeler. Sana anam bilen ömrüm özgörür. Unutmawur, ey yaradan dözmedim. Gözlerimi açyp nur etdiň Allah. Pederimiň ruhyny taqdim edýän kakama düş. Senin gorsoğunda başımı koyup, sojap daňa çenni diňmedim. Sen agırdymdyň da başımdan sipap meniň näme ardym bolsa diňlediň. Ýaşajykkam sensiz galanym üçin kän ýerde egnimi gysanmy aýtdym. Aýralygyň ataşyny oduny kalbama tagma diýip basanmy aýtdym. Aýtdym saňa ornuň tutjak ýoklugyn. Ödülendim nirde boldun sen diýip bilmediňmi näwünleri görenmi, sen bar wagtyň egesizmi men diýip. Şonda meni garsa gujakladyňda. Gözlüň balkylladyp bassyň bagryma. Birden gözüm düştü yanımda durup, ije oýansana diýen ogluma. Täzeden ağladım guçup ýassygy. Erkim bolsa asla oýanjak dälim. Bagysladjan kıvlan senin yanından ah dolanjak dälim, dolanjak dälim. Enne köplenş özüm bolmasamam toylarda men adımdan bir okulyan goşgym bar gelinligime diýip, ýa-ni ogul täçiň aýtýar, men hem 3 sanjyk oglum bar, gyýdym ýok. Şoň üçin gelinlere ýalbaryp ýörün gyýdym bolun, gelinem bolun. Gör oglu deý ärede dinan gerekdir gülüm. Ojogumda açylan bägülüm mol, gülüm mol. Sen şu öýde hem gyýdym hem bolarsyň uwuz gelin, asgynmy dardan gaçsam işe edber elim mol. Peýliň juda pis bolsun, ruhun bolsun belentde. Kalby döwülenleri mehriň bilen seýikle, pisler bilen deň bolma, beýikde bol, beýikde. Köp garaşan naçarym gelle saýrak dilim bol. Perdendimiň söýenin menem söýerdin hökman. Yaşamak nesip etsin göwünlüň köşkün ýykman. Hasıl alyp bolmaýar topraga dökün dökmän, neslime dowam berjek iň mehriban gelin bol. Yarın yüzü kızmasın öyemi yıkman gelenne. Ocağa gül pürküler gelin bolanna. Yine göwnüm güllösün güler yüzün göremdi. Ocağımın odun yakacak, iň mehriban gelin bol. Şükür oğullu öyüm gıyy soğudun bir maňa. Dilinden dur dökönne derkar bolmaz der maňa. Müň bir geline diýýär diýip gowansam saňa mertebe bol, anam bol, uzak gitjek ömür bol.
Ine eller tipan basın aya oğlumun. Sen sonra sası olsun menin ine oğlumun. Bağla bölügü vormuş inen Qarabağrının bölügü del bar bol gayratım bol doğum bol. Oğullarımın ilkesin bersem sana ananıp. Ömürünü qıyısqaltmağın qavanıp ya qaranıp. Qaynatana çay ver basa öyme oranıp. Günne saatlık paylayan davaram bol toyum bol. Yurculörüne mehir ver. Didarından qanmasın. Ocoğunda mı dama toy qadanı qaynasın. Perdentlerim yok günüm yokluğumu duymasın. Ocoğumun odun yakacak alağım bol, şemim bol. Çekme tüyü sallançağının bağını. Giyceler uqiyuna dözmecek bolson. Basma kalva ıskın yoğuz dağını çigilen düğünü çözmecek bolson. Yanıca doğan gün he dimen yaşar. Bağışlap kineni gömmegi basar. Milkem söz tapmasan dımmağı basar. Ökünçten yüreğini ezmecek bolson. Sabah bilen sığın hakkın keremne. Şükür eyle gör ködönne görönü. Gep kıyvatı kolay alma yüreğini. Sağlığından elin üzmecek bolson. Yoğuzluğu dara şahiradın va. Aşkı vaspet kursoğunda odun va. Fiiller kimin müjek gelen badım var basartmaz joşunum gidilecek bolson. Yıllar darap ağarttı saçım. Qarılık gün-günden eyleye hücüm. Perdini utturma edende göçüm qaydıp söýgü küçtün düzmejek bolson. Yanma, yalňyz gerek gelýän jahana. Nalama nalara yoktur bahana. Utanmamy yol beren soň gahara oýlan yersiz yere kızmajak bolson. Ne sebäpden söýdüm diýip ökünme. Garaştaňam aylan janym akylňa. Gülü söýseň boyun bolgan tikenne söýme ağzyny dözmejek bolson. İnsan hoşum, mehribanlar. Hemmeňize tans bolmagy ahmal ömür diýe. Durnamy sen uçup barýan, nire gyssan ýarsyň ömür. Dursana men seni söýýän, nire gyssan ýarsyň ömür. Kölgösümi sen keýigin, sabr edere ýokmy meýliň. Diýsene söýüň, söýülüň, nire gyssan ýarsyň ömür. Juwanlyk gitse gol bulap, getirmeýä ýyllar dolap, duýgulamy dograp, nire gyssan ýarsyň ömür. Arzularym hatar, gyssanmasaň elim ýeter. Ýynnamlygyň ýellenmeter, nire gyssan ýarsyň ömür. Tizleşýärsiň günme-günden, aryň bamy ýa-da menden. Ananay, ýeňildim senden, nire gyssan ýarsyň ömür, näme gyssan ýarsyň ömür. Sağ olun. Durnavatda on köp sağ olun. Kalamyň elimden ýitibordum. Mihmana gyssan ýany ýeri ýok, ömür gyssan da. Tek bizde kan, çykyşlar. Diýirler, uzak güler ahyrky gülen. Oynetme adam duygusy bilen. Ýazgytda ne baryn yaradan biler, göwnüňe jala ber, bilşine görä. Bu sözleriň awtory Gülşen Hanowa şonki akşamda gatnaşýa. Hormat bilen edebiyat akşamda gatnaşýan mehmanlaryň arasynda. Döwrümizden iň dehenni şahirden anlaryň biri Gülşen'e söýde geçirdi. Gülşen'e hoş gördük. Salam aleykum. Hormatly şigiryada akşamda gatnaşçylar. Ilki bilen şu promoçylara köp sag bolsun aýdýan sebäbi bir hili bize hakykatdan hem diňe bugün bek taşagan klassdaşlar ýok berde. Biziň hem ýaşlygymyzyň birazajyk ýatlamalarına dolady. Has kiçik hakykatdan hem aşyrmaýa dagýan dogry belletde. Ýanymyza ýan goşgusyny süýräp bilen şahir diýip ýylyň içinde tanalyp ýörenler bolupdyr diýe-de aşyrmaýan ýany özüm gelenmede jowat içimden hasapladym 12 ýyl bolupdyr da. Hakykatdan hem şigiryet diýen zada, hormat şigiryet diýen zada sarpa şu ýylyň özünnäre türkmen şahirläriniň depesi göge degdi. Magtymula goýulýan hormat, hemme galamgara goýulýan hormat. Şoň üçin Pragynyň ady bilen bellenen şu ýyllyk Ahman arkadamyň arkadagy serdarmyň saýasynda şigiryede täze dem geldi diýsek bolar. Türkmeniň 8 asyrlyk
döwletsiz döwründe milli dialogiýasyny synmas tün hökmüne saklan türkmeniň şahyrlary. Şoň üçin häzirki döwrüňem beýik syýasatyny geljek nesillere getirjek ýene de şahyrlar. Sebäbi şahyrlaryň şygyry bile döwür öwrenilýär, tarih öwrenilýär. Şahyrlaryň şygyry bile gögün öwrenilýär, ömür öwrenilýär. Şoň üçin hakykatdan hem gögünlere, ömürlere hem döwürlere siňjek şygyrlara goýulan hormat bütün millete, halkyň milli mentalitetine goýulan hormat diýip kabul edýäs. Şoň üçin şu akşam üçin aýratyn sag bolsun aýtýan sebäbi şuna goşky okuman ýöne dinläp gitmäge de arda men sebäbi şeýle üýtgeşik duýgular başdan geçirýän. Näme goşky okasam kan diýip pikirlenim bek taşan klassdaşlar gelen soň şon ýanrak goşkylar okumalym kan diýip. Awadan akkuşy men, maraly men batgydyň. Jakja kurup gülşümem ornun tutar on gydyň. Ak bilegim mermerden, alkymym dağın gary, sataşan undor derdin, eşdenler hrydarym. Yüzüm aýa meňzedi töwerege nur sepip, başga maňa meňzeşi eýse bolarmy tapyp. Yöresem ýollar aşyp, hayrandyr maňa dünýä, ok kirpigim ýaý gaşym görme hala düşürýär. Älim diýä özgörüp, bir garasa gözlerim, akıllym men ezberem bari onun sözleri. Bir yürekde jaýlaşanym, bir ejäni paýlaşanym, gel süýjülep çaýlaşaly, dileg bile aýanlagan. Bay durmuş seçenlere, üýşölüňle ejemlere, gülüşölüň geçenlere bolmasyn şu hyýallagan, aýallagan. Bolsa bolsun çağalaryň. Ýatlar otyr çağalygyň, meňzesin saňa gylygym, awray, namys, hayam dogan, aýallagan. Göwün nöşüm, yürek döşüm, aman bolsun içiň daşyň, çalaja sızlasa başym, düýşü bile duýanlagan, aýallagan. Aladam küýünlemedam, ornumma öýünlemedam, ejem ýaly ezid adam, göwünüm saňa aýanlagan. Ejemiň gyzgynjak elinden tutup, duýman barýan ýoluň büdürsüdürün, diýen ejemen sen akyl gyýdyňmy, hawala tokarjam, hawa küdürüm. Sen men akyl gyýdym, sen men yüregim, dowduň durmuşymda güneş misaly, sen men arzularym, sen men dilegim, saňa bagly umydymyň wysaly. Men görmesem, meni gören göz görür. Pınhan arzularımı güllödönüňi, men bolmaryn kän zatlar öz görür, duýarsyň içimi hümlödönümi. Sebäbi sen gyýdym, kalbym parçasy, enäniň halyny düşünür gyýdy, uçdy birden gül ömrümiň sırçasy göz ýaşa gömülli ýatlamaň ýydy. Kän zatlar özgördi, utup, duýdum maňa mehriň galkanlygyny. Ece, bilen bolsam elinden tutup, bilmezdim şu ýollaň çarkanlygyny. Men sensiz oňmaryn sebäp, saňa bagly ehli zatym. Hiç söz bile bilmen deňäp sen baky mukaddes adyň. Men sensiz oňmaryn sebäp, sen giňerçek, men dar gursok, paýhasynda ömrümelep, sapak berýän zerur pursat. Men sensiz oňmaryn sebäp, many sen gyşym güýdümi, armanym ýok seni ertir, birleşsem düýnüňe. Aýralyk bolmaz, sebäp men topragyňa janym gataryn. Kän zatsız oňaryn men, sensiz oňmaryn watanym. Başına goşky bir bagty gelen kim kädidir ýa insanyň watan eken tuwalam. Ömrümizde qolun. Ýagdaýlaryny sorasaň, gowy diýip ağlaýar, gijelerini duýdurman, qaqalar hem ağlaýar diýe döwürde şahyrmat ýazma çörli. Ayal hakda köp okoluşun öldürüm köp tuwalamy. Türkmen halky ayalgyna gowy hormat goýasy öldür münasip
Dünya üzerinde en edepli ayarlaylar bizimkiler tuvalama. Şoň üçin meňem ayarlara bir öz hormat goýuşum bar. Şonu kapberin meren al kilen ayarlar. Oğlun yetişen soň öýlener gider. Gyýgyň yetişen soň şaýlanar gider. Şonu goýup saňa ullokan gadyr ayarlar göwnüňi çaglap oturjak. O ayal düşmez başga hesere. Wepalyar münasipdir esere. Başyna düşenni agyr mesele ayallar bagyryny daglap oturjak. Kıyın önüňde kömek eder başarsa, çağa deýbegener işleň başarsa, geleriňe garaşyp jykdaşarda ayallar umydyn baglap oturjak. Durmuş dowam etse, arzu etmeli. Arzu edip, arzularyna yetmeli. Ömürlük däl, bir gün gitmeli. Şonda gözlerini çyglap oturjak, ayallar başynda ağlap oturjak. Söz. Ocaklar ýykylly, yalan söz bilen. Göwünler ýykylly, yaman söz bilen. Bir söz üçin dostlar gitdi oňuşman, bir söz üçin ýarlar gitdi gowuşman. Hawa bir söz yürekleri bulady. Ýene bir söz gidenleri dolady. Şan söze ananman oğlu azdyrdyk, yalana ananyp gyýry ýazgardyk. Dogan ara açdy sözüň üstünni, ýogsa orny bardy gözüň üstünni. Süýüji sözläp müň meladan oturluk, ajy sözläp ähli ýerde oturluk. Sözler biziň dünýämizi kul edýän, sözler biziň dünýämizi gul edýän. Süýüji söze enlik etsin agyllar, goloklarda orun tapsyn wagyllar. Dil belali, diş galaly nakıl bar, ähliňizde düşünje bar, akyl bar. Gelin onu söze üns bereliň. 1 2 3 kim maşarya göreliň. Ölüm bolmasyn. Bir gedek ýaşalýar ýeriň ýüzünde. Akballar güllösün, zulüm bolmasyn. Erkek kişi dursun beren sözünü tumşuğu ýokarda tulum bolmasyn. Bir durkuny ýitirmesin ammaty, öň kösönüp soň bol tapsan nygmaty. Aýalyňa ýetsin öýüň hyzmaty, hakyna tutulan guluň bolmasyn. Her kim öz taýyny tapyp dünýäde ilki bilen gözü düşdün zürýada, bagtyn diläp gyýy beren soň bir ýada dulunda oturjak duluň bolmasyn. Haka bakıp, mätäç elini serenine, berdim diýip bere görsün berenine, hadar azjak bolsa gyzyl görenine, seni hem azdyrjak puluň bolmasyn. Käte syňysar diňleseň böwrüň, ýene-de aýallar iň ýakyn höwrüň, her kim miwesini görýänçä ömrüň, hiç kimiň öýünde ölüm bolmasyn. Sag bolun. Maňa senin gözleriňden gitme ýok. Maňa senin sözleriňden gitme ýok. Düşün, bu dünýede soňky için senin şadlyk hem gussana bagly men. Senin ýüpek giýjelerinden gitme ýok. Senin aýdyň günýünden gitme ýok. Bu garagol jahillikden giderin. Ol hataly bozulukdan giderin. Çünki men olardan gitmän bilemok. Emma senin akbarından gitme ýok. Men zemin, sen bolsa ullukan asman, saçyňy nur edip üstüme dökýän. Emma düşünlälem şeýle günnegor saçlaryň gar bolup üstüme ýagar. Şonda ak saçyň silip ýüzüme gararyn belentden ýeriň ýüzüne. Men bir gyýda gözlerimi görerin. Men bir gyýda sözlerimi görerin. Şapakda görerin ýagan alyn, giýjede görerin ýagan halyn. Sinap yapraklaryň ýüzüne derin, onna senin göz ýaşyň görerin. Zemin aýlanyp dur, oňotluk örem, hiç bir güýje oň ýoluny tutma ýok. Dünýäň her gününde men seni görýän. Şonuň üçin bu dünýeden gitme ýok. Aja Gurbanlar edipden ýöne okumadyňma bilýänsiňiz. O bizim en bämizden beter o edipden dörejülüne sizin ulu hormat goýanyňyzy bilýär, şoň üçin ulu hormatda bir mikrofona gelseňiz. Assalamu alaikum mehrumanlar. İlkelen parahat ýurtda berkarar döwletde ýaşaýanlygymda gaty
Begen ýa hemmämizem döwlet diýilen derejäniň gatyr ulunygma türkmen üçin hasam sebäbi şu döwlet bize beýle kur döwletler ýaly däl gaty iňçelip ýoluna ömel bolup elimize goşdy. Allahym biz araya türkmen watanymyza bolan söýüň ýollaşylymyza bolan söýüň şuň kadyryny gaty bilmeli. Maktumul Pırağa aýdýar-da ilim günüm harlardır gelin döwlet leşker diýip aýtdy. Ni ýa-ni meni ilki bilen okuyucu diýip tanamaňyzy isleýänmen. Şol ul derejä hasap etýän. Sebäbi Maktumul Pırağa bennesmen söze haryda bolun diýipdi. Kur'an nazar edip söýüň meni siziň sadyk guluňyz diýipdi. Demek şu söze haryda bolmaklyk. O söze erketmeklik olar ýokary derejäne okuyjulygym bar, pes derejedir öýdemek. Men özümi okuyjy bilen tanamaňyzy isleýän, okumaklygym elbetde bilen näme 40 ýyldan gorak Maktumulny mokak gelýär. Kur'an nazaram şeýle düşünjek bolup tanışlar ýaly. Men hormatly arkadaşymyz, Rahman arkadaş Ferdarymyz şüýli Maktumly Pırağa diýip atlanyrdy. Pehem paýat umman Maktumly Pırağa diýip. Ýa-ni aýdylyk geçilişi ýaly bu biziň häzirki jemlenip oturmagymyzdan Allah'tan şunuň bir toýunyň dowamy. Inni men aýdasym gelen wagt şunu Kur'an nazar edip diýip aýtdylar temam esasan hakykatdan şo şeýle biz bir ýaşlygymyzyň bir biziň şoluň şöhretinde özümiz terbiýeledik gatkendat bar diýip aýdýan şuň sunnat diýen bir goşgyny okap hemen çoňa bolan ýol garaşma aýdasym gelýär. Sunnat diýmek näme bilýär misiniz? Ele alýarlar da ýitik eseri. Lokadaşyň ähli artyk bölegin ýonyp bürüdýärler ajap eseri. Artık maşlyk düşmandyr tunoýdyň. Sygşytly bolanyna beýtdir nama. Men fikrim bir söz bilen aýdýarkam, o ýerde üç sözdün geregi näme? Tälim dağdaninen siillerden, tälim alın wolgulardan niillerden. Kimlik adamyny bedany okbolyn, artık mısın boljak bolmaň iýlerden. Gyzy onu artık söze dayanma. Söýge söz gerek däl gerekdir anam. Söýme watanyny ursoňa urup, enini söýüşimde söýber onam. Tunwat diýmek näme bilýär misiniz? Bu sowala sady jogap bermeli. Biz herimiz özümiziň zergärimiz. Mutam özümiz ýonyp bermeli. Ni men Kur'an nazaryň dörjülüğini çiğnim meselelerini bir zatı bu getirdim hasap etken. Yani ol üns vermeli zatı peygamçık bilen strelka bilen görkezýär diýip hasap etken. Indi şu ýerde inni ýanky başyndaky topuk bar. Başyndaky ila alýarda diýdik. Bu Kur'an nazaryň öz pikir dälmi? Hemme adam bilýän sunnat hasam heykel taraş hemme bilýän Michelangelo sözi. Michelangelo kim diýen haýsasy da geçip gidenini ödüňiz bilýärsiňiz, bilýänsiňiz. Ýöne şuňa meňleş pikiri Maktumly aýdypdyr. Maktumly aýtdyr näme diýär? Taraşlap şaglatgan köňlü geleni. İkisem bir pikir näme? İkisem bir pikir. Taraşlap şaglatgan köňlü geleni. Inni o pikir ýa başynda topuk Kur'an adam öz pikirler. Şuna dayanıp Kur'an nazar ýa pikir östürýär. Men hemişe de Kur'an nazar şu ýok aýdylanlatdyr, gaýtalapdyr diýenler pikirler bar. Ol meni onu ha diýmap. Men ýok şu pikiri östüripdir. On bir näçe makalalymda men aýdyp geçdim. Inni insan kıp aralda da gatkendatlar aýdyp boljak men önce töpedüm kysga bolar ýaly ýa gaýtdym. Näme üçin sada jogap bermeliydi? Tüä jogaň öz sada däl ahry. Sada bolanyny düşnükli bolýar. Aýdylyş ýaly aýdýan aňyryna zat ýok. Enna näme diýär? Biz herimiz özümiziň bergärimiz diýär. Madam özümizi ýonyp bermeli. Indi şu ýerde men pikirimçe 3 tane soru emele gelýär. Biz özümizden nämen ýonmaly? Näme üçin özümüz ýonmaly? Hem näme üçin mudama ýonyp bermeli? Din 3 tane soru men tapdym şundan. Sade däl, jogaň öýdi. Ýöne näme üçin sadelygyny men soňundan aýtdyr. Näme sade diýipdir, onu aýtdyr. Indi hawa ýa 3 tane soru men hemişe
Ma Kur'an'da eýiň edep dürejiliğine göze çykan soralar ilki bilen öz milliligimizden, milli edebi mirasymyzdan hazam magtumlar görýär. Dogry oňmadyr. Meselem men bir makalamda aýtdym, magtumlar hem Kur'an'da hakynda 2017-nji ýyllaky makalamda men onu näme etdim? Bir miýgöl daragat, ol daragatdan köklerin bütün dünýäniň geniýleriniň o edebi mirasından iýmitlenýär diýip men suratlanyrdım. Kur'an'da edebi suratlanyrdım. Şoň edebi mirasyn suratlanyrdım, men şeýle suratlanyrdım. Ýöne esasy kök magtumul Praga hem milli mirasymdan iýmitlenýär diýip düşündüm. Men şeýle öz garaşym bilen aýdymda. Indi soru diýimde 3 tane soruy da çykýar. Indi biz näme üçin hemişe özümdi ýanyp bermeli? Bu magtumula aýtdy-da. Adam oğlu zınhar häzir olur, nefsu şeytan sana sürünüp durdu. Şu ine yankı bir sorun cevabını men tapdım. Indi biz özümüzü nämen ýonmaly diýilen sorun cevabını men. Şeytan aýdar şirin işler ady goý, Rahman aýdar nefs umydyn öze goý. Ine bir näme yüzüme kim yoğun ayırmak ikisem bir maniydi sütüdüler. Maktumulu yende şutadı näme ettir şeytanın hem nefsin hücumlarından ayrılmakla özümüzü peklemekle. Onun o üçüncü sorum näme üçin özümüzü yonmaly diýen soru göze çykdy dedim. 100 000 akmak bolup getse raýyna 100 000 özün ýolu salanda bardyr. Indi men gysga çaýdym millete sebäbi kan çykşet. Şutaýda näçe dursak gynanmaly. Men bir haýdym hukuk malan diýjek. Indi üçüncü sorunum aýtdym. 3 tane sorun jogabyny aýtdym dämi? Şeýle bolsa, onu näme üçin sady jogap diýip aýdypdyr. Buňam soru bolup ýöze çykdy da. Ýa-ni soňky aýdýan nimelere ol sady däl. Demek sadylyk nerede? Meselem yankı şu daştan eksen bey bunu alet ya hap böyle rat tip nemede oturanı Kur'an'da aýdýar der. İzahı mesela Adam değil mi? İzahı mesela Adam değil mi? Hemen mesela dip soru goýar. Mesela olsa şu diye. Demek yoksa Mikalanjalan yankı sözü var. Yankı sözü on bütün edep dürejiliğini katî täsir edipdir. Köp berde şunu ulanýar. Kur'an'da aýdýan soň. O öz pikirler var dedi şu ýetdi köp berinde şunu duýmak bolýar. Diýmek näme diýär? Esasy mesele daş däl, esasy mesele adam. Diýmek özümüzi üstünlüklerden hinde belentlikden alqaljak şeytanyň hem nefsin hilelerinden saplanmamyzy ündätdir diýen pikire geldim. Şu pikirimden mesela şu pikirimde endişeliyim. Merencan köp sawal taňryr kasyn mardadatda barek oturýar käwat nene diýär onuň kurus edýär. Bizde de şey dowam edelim. İnşallah näme diýjekdim? Nekeje urbage maýdypdyr. Gözlügüne çykyp dürmerjen käniň halwanyň çüňüni dörjeler geni. Arzyl dürmana bidat eserini ebedileşdirip döretçiliğini. Käbir gepleşiklerde teleýilimlerde seýrede oturýarsyňlar. Reklamla pauza diýär, mahabat arak etmedi. Öne şu gün edebiyat aşamadan geçirilýän ýeri özüňiz bilýän gurtly ýaşaýyş toplumyna akyp Telwas coworking merkezi. Coworking näme? Bile iş merkezi diýen ýaly. Şoň üçin Telwas coworking merkeziniň hemme işgärlerini köp sawarsyny aýdýar. Şeýle hemme balary kandidator merkezi şuň aşamada hyzmat edýär. Soňky döwür internet ulgamyny söýleýän bolsaňyz Supreme diýip bir motor ýaglar bar. Şonun mahabatlanır görünürün. Yani avtolog sürüyenler bilýänler, avtolog ustalar bilýänler, avtologyň hareketlenişini has güýç berýän bir hili boýunça da
Öňde barjylaryň biri Petra Canada diýip bir dünýä belli kampaniýa bar. Şonuňa möňürýän Supreme diýen motor ýaglar bar. Bu motor ýaglary avtologyň ýanyga çykyjylygyny taşyýtlaýar, hemem avtologyň güýjüni köpeldiýär. Çekijiligini güýçlendirýär. Şol buratyň ödünde de. Şu gün edebiýat akşamda şol Petra Canada'nın Supreme motor ýaglaryny getirdik. Şu yerde halipa şahirler var, ýaş şahirler var. O side bir näme teklip diýsem boljak. Eger mümkin bolsa kim näçe şart şu Petra Canada'nın Supreme ýagy diýen ýaly bir bent goşgy düdüp berse, o şol Supreme ýaglaryny side sowga edýär. Petra Canada'nın. Meselem men özümçe ýadam boldum, şuň ýalyrak meselem diýenler. Avto ulogyňyz alys ýollary, ýuruk bedew kimin geçen çağlary ýada salyň munyň baş sebäbini Petra Canada'nın Supreme ýaglary diýen ýaly bir. Şoňar bir topok düdük berdiňi bilemok. Ona da zadanya o kalam ihmallara mı balaryň ýiberen tüýjük köklerini ýyp telwasyňam demläp berjek çaýynam kofeden içe onlardan ýaş şahirlere geçberýär. Gülşen Hanıma taýin. Ýegil geçerge oğlum barka, baltır uğrar göler çağı. Ýokary hil ardan baka, Supreme ýagy, Supreme ýagy. Derekeller. Edebiyat eleminde bir doğup gelýän ýyldızlar var şu ýerde. Eger mümkin bolsa şolara da söz geçirelim. Geçen gerek akşamda da gatnaşdylar. Süleyman Haydarow, Uduq Cemal Nowruzowa, Kerim Hakberdiýew, hemem Öwedgel Nepetov. Eger mümkin bolsa bir mikrofona gel, olaram belki täze ýadan ýa öňe ýadan goşgular bilen hem tomaşaçylar üçin hem halipa şahirler üçin paýlaşdylar, goşaly bardy. Küllene salamu aleykum. Hormatly adamlar, şuňky duşu üçin ähliňizde didarlaşýanmyza diýsen begenýäs. Mergen aga ýaşlylar köp sag bolun, şular ýalak duşuklar gurunýaňyz üçin. Uzak gurlaýa oturmaýyn, bir başarlygymyzdan ýadan goşgymyz bilen başarlygymyzdan ýadan bir artist gyýda diýip goşgymyza okap bereýin. Oş artistiňiz bardyr ara. Döwrüň aýnasyna köňül köşkünde menam awtym uly senem meňli kan. Gaýtalan sözlerim göwün göçkünde gaýyz kalbyňa barmadymy endigan. Ruhmy çerkedýär, gözleň uçguny. Kaklaşanna kökün yüzüğün bilen, düşünürüp bilmen aşkımı aklın gämesinde yüzenim bilen, halından habarsyz süýnen ýyldyzlaň, zemin üzere mahy tawanym meniň, göleli gururun bay janymdan sızlan, göwnümi war talanym meniň, men şekeýin bagtyň kejebesini, gelin etmekçi ejeme seni. Jigiň var bolsun. Gaýnaýan günler otly tomusyň, gaýnadan günüňiz gadal şugunlar. Eneň ataň el aýagy togusyň körpeňizem göz gulakdyr şugullar. Men janym yanan soň aýdýarynmyny, ýogsa aýdy oturasy işem ýok, geňörmi ozalky ýuwaşawlany çöşler ýaly entek bizi işen ýok. Çykahary, çykman kaby şerenjan, ay doğup asmanda yıldız öğrendir. Arman jigiň, sen dilinde jigim jan, iş edişin, iş edinip öğrendir. Goşga salyp, gowlatmasam käderdim, alazym ýok. Ağaň bolsa näderdim. Yatyp galýan, ýazjak bolýaryn eslini, bolonok, bolýar peshili, okap soň eskili yatyp galýan daňa goloy, çay, kofe gözler süzülüp, başlanma sözler düzülüp, kalam kağızdan üzülüp, yatyp galýan daňa goloy. Bu zatlar var bahanala köňlüň küýsen mahalyna, jaýsyz jany wagt alana,
yatıp galyan daňa golay, yatmak isläp saňa golay. Assalamu aleykumlar, akşamlar hayırlı olsun. Menin dünyam, öz başıma dünyam mamen, onna görüp görünmeyem. Göğün suyun göğünün ısıp iyil uğruna ölünmeyem. Galanı oval, sığyağını halal zatlar, onna hatta sineklerim özgän nesibesin dağıtmaz. En qowdurmuş meninki, arzularımın bar hasıl, maşinima soňky kısım, yanımda da hürdey hatın. Kisemde çap bolan goşguyum, gatçygymam pök görüp dur. Sowalga bersem gyzyma berenimi köp görüp dur. Pälim oglumyň arlygy, yüregimem soňa ýakyn. Ähli ýollar açyk maňa, hydyrsa ýa baran gapym. Söýämeni zemin neslem, baýlygymdyr söýülmegim. Bu dünýeden bir gün geçsem barlygymdyr söýülmegim. Öz başyma dünýä mamen, has başgaça seher dady, çünkü men hiç näşükür däl, bagyt saýan sehel dady. Köne ýüzler, ter duygular guraşypdyr bir neme. Del duygular kalba damar ya dammaz. Men sizi şeýle bir göresim gelýär. Aramyda ýyllar düşen adamlar. Oturasym gelýär gurruňyz dinläp. Oturasym gelýär erteki baryn. Ýatlaýyp öteni hezil günler men çalasym gelýär geçmişiň sazyn. Siz nerede göwün görüp ýörsiňiz, göwünüňizi görjek baka bu ýerde. Belki de häzir siz başa gaýsyňyz, dermansyňyz ahmal ullokan derde. Käte ýöne ýerden jaňa der diýip garaşýan olaryň habar tutarmy? Kä ýarymam özüň aýlap görürsiň, emma olaň aladasy gutarmaz. Wagtal köne ýüzler sataşda fermeni alyp gidýär düýnüme. Siz hakdaky ýagşy ýatdymlarymy aýap ýygnap goýdum kalbyň düýbüne. Matematik tanşym towuk fermada jüýje sanap geçirip ýör güýdüni. İkörümlü Leyla saçdek tanışlam ak mektebe gatnadyp ýör gyýdyny. Pensiýa çykypdyr any öwreden ömrüm içre iň mehriban boldum. Sınıpdaşym başlyk bolupdyr dekdüýün, eşitip oňdaşyndan özüm gowandym. Boşluk bolsun, hoşluk bolsun eşdenmez, jaňyňyzdan, iýdeňizden ýadanmaz. Men sizi şeýle bir göresim gelýär. Aramyza ýyllar düşen adamlar. Ýürek ezefenden avradallym, kakam köňle sala boldy. Ezefenden gurbadallym, kakam ömrü gala boldy. Häzir meniň galamam sen, penamam sen herdemimde. Ýylgyrsaň, ýylgyrýa dünýä mehremlik ýok seňdeňde. Ünjüň artar, men ynjasam, sen ynjasaň jahan tündür. Sen begenen günüň käbäm, maňa jennetden bir günnür. Goýsana, eje gaýgyňy, aladalaň taşla inni. Ogluň okuwun gutardy, guwanmaga başlandy. Men ula adam iýler üçin sen gözüňde körpeýäni söz bergen, seniň alnyňda başyň ýetirin göwe. Daýanyjy, hasa boljak, äýnek boljak diýdeleriňe, pena boljak bir başyňa daňa çykýan giýjeleriňe. Sen alaň bize gönügün, duýgulaň läledei terdir. Sen bu gözel ömrü bize öz janyňdan peşkeş berdiň. Ömür versin, beýik Allah, sen durmuşuň bedegisin, biziň üçin urup duran öýüň ýyly ýüregisin. Şeýlek bir söýüň hakynda da okaýyn, jemleýiz hoşgy. Yollos. Owal bizi
duşuranam şu yolly. Her gün aýranam şu yol aslynda. Yüregünden gatnan ağ avtobuslar durna dönýär. Gög asmanyň aslynda. Ine yerler uçyan appaqça durna. Ine gyzyl geynen buğday taşlygy. Berde de gijede yüpök benjekli men topornyň ekawr başlygy. Sen elinde Edizifin kitabı, men elimde Edizimin bir eli. Sen okumuş, amen bolsa bilýäňe bir gözden okayan özüm bileli. Ötönüş, şu yolla bir avtobusda şirinjany alrypdym tatsaňa. Biz ýene de bir loň üstünde howanha, ýene köşü taslama. Gija galan ýaly bu gezegim biz garşalýa bizi ýyllaşlar dekan. Ýöne bu gezekde gelen ýerimiz Gülzemin, Uludal, Altıntoy mekan. Assalamu alaikum hormatly halifalar. Bir halifa şahyrlar, ýaş şahyrlar. Şu edebiýat aşantynyň geçenki sanada bir aýdyp geçdim, dogrusa men özüme bir şahyr däl ýöne halifalarymyň ýazýan goşgularyny söýüp okumagy gorýan bir ürz edinip ädirim bir berdine daragan goşgularyny okap bereýin. Bize üýtköşüp bir zat gerek däl. Bagda kuşlar sayrap dursa, iýlen iýle barýan ýollar çar tarapa ýaýrap dursa, keramat bar gyzyl közü, alamat bar ýer şyrbuzy, bolýa bize gaşda ýazda, howa soga maýlap dursa. Otulmasyn sewdalarda, suw bol bolsun howdanlarda, bolýa aly meýdanlarda almanarlar güllep dursa. Halal bolsa bugün ozak, yer başka näme diýjek, ýaş ýigitler ýalňyşmajak, ýar teçip saýlap dursa. Umru bolsa üçegüňde, nanyň bolsa saçagyňda, kemiň näme gujagyňda agtyjaklaň oýnap dursa, ýok zatlara başyň goşma. Näme gerek mundan başga alhamatly täsin çeşme. Hajan kýaly 70 ýaşda saýrap dursa diýär. Ene ýene de bir gowurýan goşgyma şunam aýdyp bereýin. Adam pahyr gara däkmet çekjekmi? Öljegin öňünden bilinýän bolsa, amanatjan baýyň teninden çykjakmy egerde dostlar pula satyn alýan bolsa, ölümdeňdir. Garaýyp kişä hem hana, hassalygam ajal üçin bahana. Lukman Hekim baky gelerdi jahana. Derman däri bilen galanýar bolsa. Gulbarmkan ahyrynda solmajak. Şol hakykat munda hiç kim galmajak. Munda kimler öljek, kimler ölmejek. Egerde öz isleňe galanýar bolsa. Sağ olun. Kölen hemmeňde salam diýesim gelýär. Edebiýat söýçiler. Bir adajyk dolgynýan, bollugynan goşgulam ýerine ýetirip berýär. Surat çekdim. Şuň joşgunly, çynlakay. Gülýanyň suratyny çekdim. Zemin, asman, hem parlak ay. Deryanyň suratyny çekdim. Ýeke geçirip ýazyny, kalpda çalyp gam sazyny. Yer üstüne bir özünü bilýäniň suratyny çekdim. Tut ýarka söýüň ýasyny, eşidip ýaryň ahyny. Köp garaşdyryp ahyry gelýäniň suratyny çekdim. Kitap bezeýär ömrümi, durmuşy okap öwrendim. Ýaly uzun, köp öwrümli dünýäniň suratyny çekdim. Her kişiniň bardyr deňi, bir urýan kalplarynyň heňi. Geljegine, diňemeni, görýäniň suratyny çekdim. Ağlama yar, hasret kalwa ornaşypdyr. Günlerden baht gözlämek. Göwnüm çyna ýelmeşikdir hakykatymy gizlämek. Söýülmekden ejizdirin, o katylly kalbym peýläp, anjynmakdan ezizdirin, söýjegim däl mundan beýlek. Çöplejek ýollan gülwaryn, geplejek söz berilenne, derdim çekişip bilýäniň has aýrydyr ýeri menne. Men ışığın içine gaçan,
Süýgü meni halamaya. Bagtly bolarynmy? Haçan? Bilmen. Sen bir ağlama yar. Dünýäň bardy. Başa düşen hasrat menden. Süýgü dol dünýäň bardy. Inne doň ýürek men. Öňler sehelzada gülmän bardy. Duşşuwa giýjärdim. Garaşardyň giýjeçenlem. Sözleriňde süýçiligiň gözlerimde sürmän bardy. Ak çekýäriň geçenlere. Dert çekişýär ejem ýene. Aşaken kejirýerim öz sözümde durmam bardy. Diýmerin dil berlerdi. Niýatan şur delmin berdi. Meni bir wagt bir ýerlerde çyny bile söýýän bardy. Eje. Gaýdyram aşy güýden. Hana sygman küýser. Ýola baksam saňa meňzäp boýdaşyň elýär eje. Dogan gardaşlar ýeň eken. Mährinçe mähri ýok eken. Başym sypalsa sen kän oýdasyň gelýär eje. Munna jaý tapman janymy. Seret kalbam harlanmy. Sen gaýtmasaň men ýanyňa gaýtasym gelýär eje. Gamyn tutup çep ýanymy. Göz ýaşlarym bukýanymy. Saňa üşä oklanmy. Aýtasym gelýär eje. Edebiyat akşamında gatnaşýan ýene de ýa şahirlerimiz bar. Hormat bilen Yusuf Miredov hem Gerçek Nazarow. Edebiyat akşamına gatnaşýarlar hormat bilen bärik çaryat bir öz ýadan goşgular bilen paýlaşdylar. Belki arasynda soň bir halipalar eger mümkin bolsa belliklerde atlar bolsa, maslahatlar bolsa, öwtünler bolsa. Kadırlı halipalar, doğanlar, ayarlaganlar, en dostlar, üyeler. Şutayda insan kıyadan goşguy muhabberan ilki. Kaka. Bilýän kaka. Akbal öwrümlerine. Gerdenleriň ýagyr bolanlar seňem. Dünýä bize mydam gülüp bakmaýa. Ondan gaty görmeseňem, görseňem men bolar senden öwrendim kaka. Durmuş mugallimim özüň ahyry. Menden tamam uludugun aňaryn sebäp men dogamyň yzyň ahyry. Zähmet alawyny kemsiz taplanan polat deý bilekleň sinnem guzurly. Olar bilen omrupdyň gör näçe kynçylyklaryň kejirinden kejirni. Ýyllar ýoguz. Çalýar heňamyň heňin. Ýazgyt maňlaýyňa dyrnaýa kaka. Gözleňde henidem dogmyň ýanyp dur. Men olarda gorku görmeýän kaka. Ah, bu gece önküler ýaly däl. Beýle ahwal gelinirden nisigisi seret. Ýyllazlaňam juda haly teň. Puja çykan arzu ýaly öçügisi. Çyrlaklaňam zaryn çykýa sesleri. Çalýan ýaly gamgyn notalar. Bilýäsinden bagta suwsan göwnler arman içire körär gider odalar. Diýerdiň sen. Düýşi ýagşa ýormaly. Emma düýşler gopdy başgaça hörpden. Ýogsam toýlawasyn geýip bileje. Toý tutanma düýşimde kän görüpdim. Bugün bolsa aýralygyň göňüne ýan bermezek duýgularymyz çök düşýä. Gözlerinden inen ýygra damjalar. Yarım aýyň nuru bilen saknışýa. Sen ýanymda ýok wagtyňam bar ýaly. Mehriň duýan kalbymyň bir künjüne. Ýöne näme üçindir yzyny üzmän, kalbyma dürtülýär sirli sinjilme. Otlar saralyşyp güller salypdyr. Tebigaty gurşapdyr geň hastalyk. Gamlanmany sebäp ýok ýalym welin. Näme üçindir pikirlerim gussaly. Tänen ýapraklaryň bolşy bir geňsi. Maňa düşünýärler ýa-da göwnüme. Gamawatma diýip göwnlük berip gaçyp duran ýaly meniň egnime. Ele ureýän
iki vaka alcırap. Bir zatlara mätäç ýaly zar ýaly. Yeni halas edýär senli duyulam. Sen ýanymda, ýok wagtyňam bar ýaly. Staýda orda ismos como kapra. Yaltanyň gepi goşgyňady. Men ukuýuny seýýän. Uk hem meni. Duşuşan yerimiz ýastygyň gerçi. Ýönüni üçin meniň öýümdäkiler biziň söýgüýmize bolýarlar garşy. Ejem diýe. Beýdip berme jan ogul. Bu bolşun gözüme hiç gelen ok. Yaltalygyň çürwasyna çykypsyň bir emelsiz. Elinden iş gelen ok. Düşünýäňok. Bir kyn mysal ýaly men. Kalbyma arasy oňat pälimem. Gijesi günnüýdi har surar ýaly eje. Nebis saýyň guly dälämen. Hawa iş yaşarmaz yalta mennip. Özüm hakda beýle bellik etmäýin. İşläp öleneme ýok bu diýerler. Ey, şonda da tewekkellik etmäýin. İlk ölen hemmeňize salam. Şeýerde şahir dostuma ýen goşgumy aýdyp berän. İşiňden atläp şygyryat hanaň bu dünýäde başga dünýä düşdükmi? Ediyetlerden gözleýär lezzeti ýol ýitirip bu ýolda alaşdykmy? Biz bu ýoly saýlamadyk keýpine şeýle ýazylyp durmaňlaýa. Biz beýtler döredýäris halk üçin ýöne olar galp aýdymlar diňleýär. Dogry dostum, wezipemiz bu biziň gülösürüp ýannaklary çapýarys. Ýazyp ýürek ağlar bizi ol günäsiz kagyllara dökýärys. Ýaz sen dostum al dünýeden paýyňy, ýazsaň egsilýändir ýürek ağysy. Ağlamaktan, nalamaktan ne peýda bar ahyry her döwrüňem ajysy. Ýene ağlap gizlenni güneş. Näme bar ağysyny diňderer ýaly. İllen talep edýäs in gowzady. Özümizden talap etmeli dälmi? In bolmanda şerin şagyrlar bilen ýa-da ýürekleri ýaş ederiz we edebiýat şu wagt için ölmändir. Onu enteklerem ýaş ederiz. Goşguňa da superim. Saçlaryňy goýbersene erkine. Goý galygydyp geçdin garagol şemal. Ayam senin görkün görüp kemsener. Belki sen nurundan tapanlar kemal. Akbalımda açılmadık sahipam. Bir yılgırda bar ussam yuperim. Su üstünden gözläp tapayın nerden. Su astyna sırlı yatan su perim. Umid koşturun umidum. Bu maşgala bolsun bize başgala. Sözläp asla soňlap bilmerin. Yürekdäki duýgularmy koşguda. Dözmezim sen özgülere dözmerin. Duýguly dünýäme gelin görk berip. Açyk deňiz kimin dur gözleriň. Şol gözlerde galaryn men garp bolup. Gelikimiz meňzemäli hiç kime. Ses sedasız sözleşeli uzaktan. Bu dertlerim döner ahir melheme. Aramızda dolup dursun tuzaklar. Güneşim sen näçe uzakta bolsaň, şonça da ýylan ýan ýyljak ýalyndan. Şeýdip çağalarymyz köpeler gider. Çykar olar garyndan näl galamdan. Goşgularym derd üstüne dertdiňe. Armanly ýazgylam ýazylman galsyn. Gelikimiz meňzemäli hiç kime. Hatta söýgüýmiz hem aýralyp bolsun. Gerçek Nadar Aman Nadarov. Ömrüňiz ok bolsun, galamyňy tuwardyn. Tuwalama bu nedege daşamyna ýaş şahirler has işe gatnaşýarlar. O geçen edek habarymyz bolmalylar diýip bu edek tuwalama internet ulgamyna habar berdikden eşitip gelipdirler. Ömrüňiz ok bolsun. Şu ýerde ýene de bir kitan şahirimiz bar. Şolary da söz geçirelim, soňundan
Halip olan pikirleri dinler, Tomas Hoşalan pikirleri dinlerse şoňulan jemler. Öylemi? Aynur Muradova hemem Oradoğlu Şerif eğer mümkün varsa gedekli mikrofonunu araşyat. Salam, hormatly halipalar, gaderli deňdoşlar hemmäňizi şu edebiyat akşamynda hoş gördük. Menim öldürücülüğümden meniň ýörelgän matly goşgyma okap berenim. Duygularım ak kağıdan ağışlap, geçirdim setirek köňül aýdymym, gelejegim hyýalymda niýetlep, bağladım men herädimmi anamym. İki yan elewlen peltek pikirlem, salıp akıl eleginden geçirdim. Geregimi alıp galanyny toplum edip iň soňky duralgada goýdum. Ýöretdim durmuş matematikasyn, hasapda aňymy döwdüm. Çıkarıp bilmeyenler taqiq jogabyn deňsizligi ýaýyň içine saldım. Güýji ulanmadım, akly işledip. Newtonyň kanunyna ters gitdim. Aljak bolup has üýtgeşik netije garşylygy hem itip goýberdim. Basym ýetjek bolup uzak menzile giýje bilen günnüzimi çalışdym. Giýje aýyň ýagtysyndan ruhlanyp günnüz ahwal bilen pikir alışdym. Köp işledim. Ýöne kazanç üçin däl. Beynimi ornaşdyryp sabır formulam. Mudama tizlikde gezme üçin näl, çözme üçin umyt diýen meselem. Setrimde seniň adyň. Pikirlerim ala sarmak, entek bişip ýetişen ok, ilhamym öýkeler öýdüp, ýazmanam oňup bilemok. Bilseň ähli setirlerim, soňky döwür sen adyňa, ýazylyp durke ýarymam iji duýguň hasabyna. Ýat bolup bar ýa keşbiňem, bardyňy duýdurmaňa, çekinseň jaňaýla ýa-da hatly habar ýollaýsana. Belki ýazaryn şondan soň soňlanmajak uly roman, gahrmanym sen bolarsyň, menem ýaryň born hökman. Goýgowluga bolsun bari, bolmasyn aýralyk heňi, öýkeleşýän azmy näme? Yeter ahir bollu çeni. Soňky döwür setrimde bezeýärin sen adyňy, belki adyň men kalbymda müdümýlik bardyr orny. Yan kalipalaňam belleşýäli denanlamy hakynda köprak goşga kol menem şu ýerde bir ejelerimiz wasbetýän goşgym okaýyn, şoň bilen sözüm jemläýin. Seret, asmana seret. Seniň suratyny çekdim. Her türlü renkler däle fiýa bilen renkläp çykdym. Fiýa meniň iş guralym. Islemerin ähli renki durly renkde ösüp dursa bolma suratymyň görki. Yel ýağmura podulaýsa ýaýdan man ýene çekerin. Sebäp güýç berýändir maňa balam diýen süýji sözüň. Ornyň mudam belentdedir. Adyň kalbymyň törünne ak kagyzy asman saýyp bezedim siýan renkine. Assalamu alaykum mehriban uýalar, mehriban gelnejeler hemde galamdaşlar. Ana hemmäňiziň janyňa sag bolsun, elläme dama galamlaryňy diýip bolsun. Şu ýerde menem bir goşgymy okap bereýin. İki sana goşgy okap bereýim, rat wagtymy çäkrak bolansoň. Maşgalam. Awatsa da taýagynyň ýyzlary arzugynyň bagtdaňy atan ekeni. Giýje uku alman günnüz ýadaman taşlary çal watan atam ekeni. Giýjeler iňäme gözlerini gyrpman, hududan bogup dur çemen ekeni. Ýola gitsem gözün gyrpman oturun, garrylyk basparlan enem ekeni. Gaýgyň basan wagty ýagyrnylaňdan gollo hasan boljak duýan ekeni. Dertleri özüne artygyrak aljak. Ol mehriban naçar uýam ekeni. Maslahat berjekler kiçiden niýip arkaňda dayanýan dagyň ekeni. Bir iş düşse gara başyňa seniň mert bolunym diýjek agyň ekeni. Durmuşyňda diňe saňa düşünjek jemlerşen bir sypra başgalaň eken, özgölerden han tamarlyk çekmesen diňe düşünjekler maşgalaň eken. Ejemjan
Gunnawly bäbek kem şeýle ağladım, sen barlygyň üçin käbä mejemjan. Boyallym, oýnadym, ençe ağladım, sen barlygyň üçin käbä ejemjan. Dünýäň gazabyndan asla gorkmadım. Görüşdim, eziyetten asla ürkmedim. Yolla men. Köp tüken aza duymadım. Sen barlygyň üçin käbä mejemjan. Sizlälik sireden bolsaňyz bizi durmuş şeýle beter alyara ýüzü. Şonna da şatlanaryn ýaşlaman gözü. Sen barlygyň üçin käbä mejemjan. Synagly ýollarym syna bersinler. Düşmanlar üstümden gülü versinler. Ýaşaýan kim näme diýbersinler. Sen barlygyň üçin käbä mejemjan. Telbe diýdi. Gören eşden hemmeler. Allah'ım yazda takdirimi kim biler. Ağlar kalbim. Ýöne yüzlerim güler. Sen barlygyň üçin käbä mejemjan. Ýazýan okaýaryn gullugum Allah. İmanyma söýgü gerekmez tylla. Dünýäde cenneti görýäryn Allah. Sen barlygyň üçin käbä mejemjan. Ana mähduwan käbelenmediň, mähduwan kakalamyň jan sag bolsun. Allah jan sizin kalamlaryňyzy ýetip bolsun, elmedama ýüzüňizde şulara şat bolsun. Ýetip gelýän täze bayramyňyz gutly bolsun. Salam, birinjilik bilen halipa şahirlara şuat. Her kim ýaş şahirlarymyza bar bilen şuat bir tanşanma ören biçak. Begen ýanem her kim goşkylaryna goýa bolýan menem şuat heýjanlandym. Mümkin olsa geljek arzum. Zahmetime layık olsun izlerim. Çekebilmen, ipilmesin dizlerim. Adavra getirsin bolon izlerim. Başka arzulara hiç tat gerek gel. Kıynanıp yüreğim gama batmasın. Bar günäni, koca dünya atmasın. Geçmişin puhta bağlap tutmasın. Başka arzulara hiç tat gerek gel. Yılgırışlar, hicem düşmesin yüzden. Gülküler yanlansın dağlardan düzden. Inni şol şowhun döretmek bizden. Başka arzulara hiç tat gerek gel. Ağzı verilip, ýagty saçdın geljege. Biziň üçin janyň gurban berjege. Allah'ım, uzak ýaşlar bersin ejeme. Başka arzulara hiç tat gerek gel. Ojağımda bile yazıp saçagy. Çay başynda şirin söhbet açalyň. Bir saçagy üýşmek bagtyň açary. Başka arzulara hiç tat gerek gel. Gün saýyn geçdikçe süýjesin diller. Dünýäni doldursun agzy bir iller. Sag bolsun biz üçin bükülen biller. Başka arzulara hiç tat gerek gel. Men kuýun bolsa ýene bir goşgyma. Alhamdulillah. Göwün goşum uçup gitse asmana. Araýam daşlar on tutmana. Ayağım ısmayar ýere basmana. Hemme zat ýat bolýar. Alhamdulillah. Öz dünýäme çümüp gitýärin birden. Ýa-dowluk, agyry, duýmaýar beden. Oýawatyp siňipdirin goşgyma. Bir seressem, günüm dogaýan eken. Hiç göý bermän elim galamy tutýar. Gysýar bar güýjünden durmanam ýazýar. Ak kagyzyň ýüzü şygyrdan dolýar. Bady peselmeýär alhamdulillah. Bu ýagdaýda juda howsala gelýär. Heýjan joşup, birden ýüregi berýär. Gyzyryp, gaýnadyp, sowadyp geçýär. Yüreğim mevceller. Alhamdulillah. Tuğlamana şahirler yetişip gelýärler. Hakykatdan ama käbirlerini dinleýän bolan biri delje kapyalar tapýarlar da. Sebebi şygyryň aşylmada. Dogrudan şygyryň bir süýjüligi şirinligi nämede? Bir delje kapyada da öňden Lensok giden kapyalarda da delje. Ýani bilemok şahirler biri okudy. Notalar, odalar diye. Kulağımda galany. Yani Aynurcuyumda Newton'un kanunlarına karşı gittim diye. Kur'an'a da edilifte de var.
Ayın alayalardan ama bağışlar oğurlayadı bir şahirler oğurlamalı ama. O zaman bağışlar görüyorum orada biz diyenler. Ay bir de ben köprük var şahirler ama köprüge kendim. Beğenlere koğunlara şahirler köp varsa bir sözüm hormatlı. Okuyucular da. Eğer mümkün varsa aşımda da Bektaş ağa ortaşta olma, durnavatda olma. Eğer mümkün varsa bir şahirlere, yaşlara ünlüğünü varsa, maslahatlarını varsa gelip ayıp verseniz, eğer tomaşaçıların içinde de bir fikirlerini aytacak diyen varsa arkaya mikrofonunu da açık. Geliverin. Gözüme getirişimden geçen sefer kıydığa daşamından has tapavatlı oldu, boğu oldu, kızgalanlı oldu. Şahirler köp katnaştı. Sözün müştaklarının şeyle köplüğüne, xiridarının köplüğüne buysanyan, kuvanyan sebebi ilkinci yaradılan da söz. O adamlar bilen adamların arasında katnaşığı, ehli katnaşığı, köyünü yigrenci hem medadi geçiriyen zat. Sözün içindeki kudret, sözü salınan dilekler, dualar hükman hatıl oluyor. Çok için hem ben koşkuyunu dinledim, buysandım, yanım dedim, bir vaat şahitlik bilen ya şahirler inni egerlerini özümüzden dinlep hıcıvı coşkunu özümüzden kıdan ileri geçen şahirlere öwrüli ol menne buysan störe diye sizin hem ben koşkuluğunu dinledim, ondan köpçülükte dinlenilen koşkuyunun goğu tarafları hakkında duracak bolsana uzak bolýar, kim taraflar hakkında da köpçülükte ben aýdasym gelen ok ýöne. Siz belläýin 60-40'dan 88 08 59 men telefon belgimdir. Öz goşgulygymyz hakkyndaky belleňizi ýürüýte eşdetiňiz gelse maňa arkaýyn çykyp bilýäňiz. O islendik wagty maslahatlaşyp bilýäs ýöne dörejçilik hakynda, goşgu hakynda gurrun gidiýän wagtyny öz gözüňe getirişimi ne şıgırı olmalı bir goşku var, şunu okuyup vereyim, o zaman aytacak vaatlarımın hemmeti iştahida bağımı kadiyen. Şahir olmak o vardıdır. Yönü, düşün, şahirlerin şıgırı olmalı. Beğul yâlı terhem dünyada köyünü kurvağan kıyalı savrı olmalı. Şahir düşünürden juda sağdadır. Onun savrı nevisliğini yağdadır. Niredir bir yeri barcak adamın kursokta çelgilen uğru olmalı. Yar hüzürün sayılan tahirlerden değil, ya dünya isleyli cahillerden değil, yok, özünün ünlü şahirlerden değil, duygu dünyasının uğru olmalı. Şahirmin okani şığırına kökür, ilham illerden nel, ilahtan yokar, İl halkın derdini duydurman çeken yüreğinin üstüne yağrı olmalı. Söz boyumuz duyguların ağlına, iyili oynap düşman olmaz halığa, yılılık can veriye donanmalığa, yüreğini yılatacak hovru olmalı. Her kimse berse de kalam gereği, dünya şahir saymaz her bir yadanı, sağlaşmalı, eye bilen havarın, sözlümün düdülüşü doğru olmalı. Mendeş, hendeş sözler bilen daş ediyen, saklan kardeş, sen ne çıktı iş ediyen, şahirleri halk yadıdır yaşayan, adamlan anına kavrı olmalı. Ot yakınmak için odun olmalı. Aytman kan, aydaradadın olmalı. Ondan yokordan iyidin olmalı. Düşün, şahirlerin şığırı olmalı. Kalam hakkında ayttılar. Men 20 yıl bundan öň bir dini kitap okudum. Maňa maslahat berdiler de şonda diýdiler Allah Taala 3 tane qady öz eli bilen sünnäle ihlasyn sindirip ýatapdyr diýip aýtdylar. Şoň bir kalam ekenne Adana cenneti diýe hem Adam aleyhissalam hem kalam öz eli bilen sünnäle ýatapdyr diýe. Şoň üçin men bu kalam hakynda özüm o pikirde de şeyler telefonu okuyanam bolsam
Şu sumkamda ruçka ya qalam dursa ya yanımda qalam dursa bir hil maňa güýç gelen ýaly duýan. Öýden çykyp barýanam bolsam şu qalamym ya ruçkamy alypdyr diýip şonu yanımda götürýän diýjek bolan adam şu qalamy şon ýalyk Allah Taala da öz el bilen sünnäläp ýatan bolsa diýmek şonda gudrat kän adamlar saada şon ýaly söze nämçin aşyk bolýarlar diýmek şonda bir üýtgeşi gudrat ba onuň ýene bir aýdasym gelýän zady käbir haýwanlar diýä bir uklamanam geçirip bilýär diýä da ömrüni ýaşahada uklayan guşlar bolýar diýä edil şahirlaryň şoňa meň diýä. Bir de käme hal diýerler de sen haçan uklayan diýerler de haçan görsen bir meşgullanýan ya ýyrtyrýan geçetýän haçan asyl şahir diýilen adam bir ukyn adam däme qadýan men Meret Mehmet Han Mehmetowda bir goşuk tetrler var da gözlerim ukda bolsa da kalbim oýudur diýär şahir hiç haçan ol dünýäň uksy oň üçin hökman näl ol dünýäň uqsadam ýaşap bilýär diýip men düşünýän. Gözlerini ýumýanam bolsa, uklaýanam bolsa, oň kalby mydama oýa sebäp oň kalbyna söz ýaşýar, söz onu erkine goýan okşoň üçin iň bir bagtly adamlaryň biri diýip hatap edýän şoň üçin şu pursatda menem sizin hemmäňe minnetdarlyk bildirip men uklap bilmedim diýip bir goşgyň maşeýle mandak şonu okap beresim gelýär. Hemem şu ýaşlara üstünlük arzu etýänler şolaň hersine bir üýtgeşijek gowdatlar we ene şu gyýdymyz okady. Gowdatlar we içinde öz bolşulja on geçmeli ýol entäqat kän. Ene ýaşlar ene taýyn ýaşlar amma Süleyman we Kerim Merdiwan aňyrky mardan gelipdir bir hil üýtgeşijek ekenler goşgylary. Ene geçmeli ene taýyn şahirler amma bolýar da bir hili taýýarlykly gelen ýaly. Çağalıktan olalan ýaly ene Kerim Merdat diýmen şonda edil özüne de diýenler sen bir hil çağalıktan olalan ýalyk diýenler. Hak Kerim şahir diýen bilen kämahal özüne şeýle bir taýyn şahirler amma bir hil kän ýol geçmeli intäk öz üstüne işlemeli şahirlamdan ma şoň üçin aşyrmadan aýdýaly hiç açan ýadamalla bu ýol şeýle bir süýji ýol, bu ýol lezzetli ýol, bu ýol agyr ýol, bu çarkandakly ýol şoň üçin şonu geçmäne taýyn boljak bolsaň şo gapyny kakmalym kadip mene düşünýän. Durmuşda iň bir söýýän zatlam ýakşam söýýän, garam söýýän ýöne şu daglardan fiiller akýar şaglap şonu şeýle gowerýänler. Şon ýalyk sizin kalbyňyzda ilham şaglap dursun şoň üçin boşgulamda da gaýalardan aşyp ýaly gününiň ýeli geler, şonu atyn ýüzin salyp biriňi ýele dolu geler. Men uklarym gojagyna ýaryn ýyly demigeler, ýar deminden ähli dertleň dermany hem emigeler. Çykdygym belent daglara, gadim dünýäň ýaňy geler, şaglap akýan däli fiilleň heňigeler. Ýaryn ýollan bolsa çemen gülleriň en terigeler, oňa sensiz oňup bilmen diýäýmeli ýerigeler. Wagt aýlanyp ýörmez başga ýerde gönigeler. Başyň göge ýeter ömrüň en bir ajap günigeler. Gaýalardan aşyp ýar gününiň ýeli geler. Şonu atyn ýüzin salyp bidiňi ile dolu geler diýip şol doludan soňam näme şaglap fiil gelýär da şolar ýaly görnüşler gowerýän Allah janmydama ilhamyny şaglap dursun ýa bir goşga okap berjek diýdim gyýt gaçyp goşgy men uklap bilmedim diýip şonam okap sözümi jemläýin. Aýatmandan jyyklar bolly, goşlar birçak uklar bolly, duýgularym uklan bolly, ýöne men uklap bilmedim. Kalbymda daglar süýşiberdi bäri daglar, howdulady ýaşyl baglar, ýöne men uklap bilmedim. Görkim häzir baqa gitdi, ýörek ellen wahka gitdi, perişdelem uqa gitdi, ýöne men uklap bilmedim. Süzülüp dur garagymam, ýumşaga men garagymam, uqa gitdi, galamymam, ýöne men uklap bilmedim. Ah kiminjar ýöne ýere, gorky ürkü dolmuş tere, giýje başyny goýdy ýere, ýöne men uklap bilmedim. Sag bolun. Hormatly söze erkedi bilýänler, söz muştaklary. Allahan şular ýaly ýygnaşyk. Köprek bolsun, dowamly bolsun. Ýaşlara aýtasym gelýär. Näme okuýjakym bollar, men okuýjakmyn. Ýylyň düşünjesini uğraýanım bar.
şonun yukarıda bolsa, döretmek için gat köp okumalygyny aşırmada aýtdy. Diňe bir milli şahirlemekden Batnamy tölemi köp dil bilýärler, köp okasalar gowurýar. Bir şu durmuşun kıyınçılığı hakkında kən veyrent diýerler, men kən aýdym edip aýtýarlar. Ya dostum beýwefalygy hakkında kən aýdýarlar, men şunu oňlamakmyn. Sebäbi durmuşun kıyınçılığı hakkında ýazýarlar, elbette durmuş anhatda ýöne Kur'an'da aýtýar kıyınçylyk ýok, ejitlik bar diýerler. Şunu diňe jogap berýärdi. Men onuň diýene siz näme mawtumlarynam kıyın urda ýaşadyňyzmy? Siz näme bir nazar Hudaý nazardanam kıyın urda ýaşadyňyzmy? Siz näme Kerimaň başyndan geçen natlardanam kıyın urda ýaşaýarmy? Ya Kur'an nazaryň başyndan geçen natlardanam kıyın urda ýaşaýarmy? Näme üçin beýdiýäňiz diýip beýdiýmän da diýen beýrenmä. Diňe durmuşyň kıyınçylyklaryndan üstün çıkarmak için ruhuny alyrmalar. Ece kaka diýip men bilemem zörledi o tür diýen pikir dürüyor. İçinden düşünmäýän. Biz milletin öňüne çykyp bir diýjek bolsak hukman men alariş bilemakda meren şunlar demek derler. Hemen dostlarından beýrenýärler. Baý bu öňe akçyjeken o diýip pikir etýär. Bu hemmekşi bana nähil helmiştänim. Dinleýänsiň aýdym Mehmet aýdyp aýtýarlar. Näme üçin millet şular ýaly pesimizm, negativ zatlar ýaýratýar. Men şunu oňlamak dogunçuklamary ilinde galamalaňyzda ýöne onun öňküzekde de aýtdym. Tema gerimliligi gatdar, şu temalar hakkında gatken bu zatlar aýdýaňyz, ýankyça o jaşa gyýdymda iň soň tetir gaty bolma ýakdy da. Uşa boýun ejem janyat meşgul diýär. Gat ütgüş turotlandyrmaşy. Ejem oluyor. Şarmı ne para ahire? Kat gowjatlar bar min diyen. Şu yan aşmada da kan gowjatlar aýtdy. Men aşmada dürüçüni kat gowurýar. Şoň üçin ikfetet çoňa aýdanladym bar. Kamillen efer ahyrlap gally, kenin kim galsyn aşyrmat garly diýip. Men aýdanlar doňçuklanmara. Ilmi onu çykyp birde diýjek bolsaňyz hökmen milletiň ruhuny galdyrmaly. Biz watanyň bir nazar aýda siz niýe watany da eýe gerek diýärler. Ýöňürli nimet bermäliň bara. Fiilenmäliň kan. Şu kynçylykda näil kynçylyk? Ol ejizligimiň kynçylygy, döredýän kynçylygy. Kur'an nazarda iki fetir aýdýar meselem çözüldüni. Şeýdeliň diýip neme diýen? Köprek okumaklygy hemem milletiň ruhuny galdyrmaly esasan. Milletin fikretişinden yukarıdan bir fikir etmeli. Men saracak ladım şey. Köp sağ olun dinleyenler. Şunun bilen edebiyat aşamaz jemlälim gatnaşan hem halipa şahirlere, ya şahirlere mihmanlamada gaýlar gelinler, doganlar, uýalar hemme köp sağ bolsun aýdýas öýjoňa da badan bolsun gahrman arkadaly gahrman terdarymyň taýatyna ýurdum diýelimde abadan bolsun, şu abadan durmuşdy. Şeydip bir şahirlemediň döredýän goşgularyny halka ýetirip durmagy bilen nähip etdim. Gurtly ýaşaýyş toplumynyň telwas coworking merkezine, balary konditor merkezine hemem dünýä belli Petra Kanada kompaniýasynyň ýokarky Supreme ýaglaryna köp sawardyn aýdýas işçiňiz üstünlük jana sawardyn. Ine öňümizde de bir ajaýyp bayramçylyk bar, täze bayramçylygy, o täze ýylyňyň mutlu bolsun, mübarek bolsun, täze ýylla, täze hajagan belli eden temadan nakyp bir has ruh galkynç döredýän temalarda goşgulaňyza garaşýar, hormatly şahirler, täze ýylyň mutlu bolsun, öýe joňa da adam bolsun.